Ennäme salam, ben İskender. Jilile ennäme tanıyanım. Merhaba salam. Şunla Katar'da ulutunu söylem ettik. Sırada düştük. Sizin karşılığın boyunca yaptık komentarlarda da yazdılar. Gepleşik yalaklar edayin dedik. Bizim fikirleniştik. Gepleşik. Ettik oraya lidik. Belki kovalar, belki kalamar. Sonra kalanım. Görber. Başladı ya o. Başladık. Paýtagtymyz Aşgabatyň iň bir gözel halkara howa mezgiliniň ilki Dubaýy, soňra bolsa Doha uçdyk. Beýleki ösen Arap Emirlikleri ýaly düýe bakmak, balyk tutmak we merjen tapmak bilen meşgulanýan şarwa halkyndan 20-nji asyryň ikinji ýarymyndan soň gysga wagtyň içinde Katar dünýäniň iň bir ösen we baý ýurtlarynyň birine uruldy. Onuň sebäbi Nevit bu gaz yataklarynyň tapylmagy bolup durýar. Katar 2022 futbol boýunça dünýä çempionaty geçirilende Messi'ň ýol başlygyny Argentinanyň ýeňiş kazanmagy bilen Katar bu çempionaty tarihte lüks derejesine geçiren ýurt diýip tanaldy. We onuň ady hasam beýgeldi. Tom faýlaryna bu ýurtda syýasatda bolmak biraz kyn bolup biler. Onuň sebäbi howanyň gyzgynlyk derejesiniň hasy ýokary, ýagny 50 gradusdan geçýänligi bilen baglanşyklylar. Ýöne kışyň aýadynyň gaçyp ýyl ýurtlara gitmek isleýänler üçin Kataryň 25 gradus maýly howasy iň gowy alternatiwa. Ne zaman jatelimize geldik. 5 yıl zatela diýdiler. Üçe elbetde gidýän ýerlerimizde de golay. Kalanynda meni görmeli. Görmeli. Şinayka. Elbette daşından gelsen, berde maşina sürdürmeyen ekenler. Gitmeli yerlerimiz, aylanmalı yerlerimize mükemmel. Çünkü ne maşina zakat ettik, maşinimize geliyor. Ne? Bir hep de kalmamız için büyükçe maşin. Lüks boýunça Dohany mini Dubai diýip atlanýar bilýär. İska iň gyzykly ýerler şu taý däl ýöne. Mundan hem has gyzyklysy bar. İzme düş. Bärik Venetsiýa droýdan bärsi Vlaja Mall. Dünýäň ahirli brendler şu taýda bar. Gaty odan ýer hem eşikler hem gowy, hem mäňe maslahat berýär. Ne bugün Katar'ın medeni tarihi merkezinde. Daşından oranda Kalize'ye demekde ya. Yani Kalize'den çağıracak kişiler. Yani ovadan berdim. Ne berdi Katar'ın Milli Muzeyi adi çöl bəvli. İngilizce'de ne mal iska şu? Desert Rose. Desert Rose. Daşa odan jeken içinem indi görmeli. Odanlar.
Arkitektorlar şu binany gurunlaryny ýani şu çöl bäwünden ilham alypdyrlar. Bärde Ferrari Pontiac we soňa meňdeş topowy awtorolaryň ilkinji modellerini görüp bolýar. Ine bu bolsa Kataryň iň gymmat we iň lüks oteli Lusail. Bu görýän ýeriňiz bolsa Kanat raýony. Ine men üçin ilk köşkler barlar. Benim bu oraya ýöne seretmegem has üç köşk. Diýer beni rahatlandyrýar. Getme içine koyun. Ne bärsi Kataryň milli bazary, şu näçe asyrdan bäri şu bazar ba içini göreli. Belki. Dohanyň akşamlary bolsa aýratyn bir gözellik. Ine ýene täze üç köşkler. İşlemýärem görelim. Ne görüşmek ýaly daşyndan iç pasa bolan eken. Ýokardan amma görelim. Gör. Enne gepleşigimizi Mina raýonynyň dowam edýäs. Bäs renkli jaýlaryna görüşüňiz ýaly. Üç köşk ýerler, köçeleri, üç köşkken ani içinem göreliň näýildi. Iň gyzykly ýerini biz soňuna goýduk.